Jelepçilik bilen meşgullanýan şahs bilen pul, peşkeş töläp ýa-da gaýry maddi gymmatlyklar söz berip jins gatnaşygynyň edilmegi haýsy jogapkärçiligiň ýüze çykmagyny eltýärkä? Aslynda şeýle etmişler üçin jogapkärçilik bir bar. Hormatly aýtlar. Jelepçilik bilen meşgullanýan şahs bilen, ýagny pul ýa-da başga bir peşkeş üçin, başga bir adam bilen her hili görnüşde jins gatnaşygyny giyirýän adam bilen jins gatnaşygynyň edilmegi administrativ jogapkärçiligiň ýüze çykmaklygyny getirýändir. Susanna, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksiniň 361-nji maddasyna laýyklykda jelepçilik bilen meşgullanýan şahs bilen peşkeş töläp jins gatnaşygynyň edilmegi biniýatlyk mukdarynyň 5-sinden 10-syna, ýagny 500 manatdan 1000 manata çenli meçhörde jerime salmagyny ýa-da 24 saatdan 36 saata çenli meçhörde jemgyýetçilik işleriniň berilmegini eltýändir. Hormatly adamlar, munyň ýaly etmişleriň edilmeginiň özüniň türkmen halkynyň ahlak görelilerini we däp desturlaryny ters ýelýändir. Biziň jemgyýetimiziň ruh sütünlerine howp salýan jemgyýetçilik howply sosial keselleriň birdi bardak ýagdaýlara siziň üstüňe çekmek bilen agzalan sorawlar boýunça hukuklaryňyzyň gorawlygynyň netijeli üçin edilmegini gazanmak üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmagy maslahat berýär.